Oş Alla Jelle Jelaluhu biziň-de Halykymyz şu. Ýokdan bizi bar eden, ine kim bizde öljek. Ýöne öleňden soňram ýamaşadan bir ýaşaýyş boljak. Ebedi bir ýaşaýyş boljak. Her wagt her zamanda öleňden soňra direlmeklige şek eden adamlar bolupdyr. Ölüme hiç kim şek etmäpdir şu wagta çenli. Ýeriň ýüzünde bir adam ýok ölüme şek etdi. Emma her wagt adamlar bolupdyr, ölenden soňra direlmeli, aý erçekden-aý, kim gidip gelipdir, kim görüpdir diýip inkar eden adamlar bolupdyr. Emma Allah Tagala Kuranda şolara ýüzlenýär, Ýa eýýuhan-nas, eý ynsanlar, jynlar gabat däň gulak asyň, In kuntum fi reýbin minel ba'th eger puç ekdeniň şekiňiz bolsa, öwrüläp direlmekligiň hakynda, fe inna halaknakum min turab, bizi Allah sizi toprakdan ýaratdyk diýýär. Owal biz ýerde emişdik diýýär. Şu gara ýer bar-a şu aşagynda biziň aýagymyzdan depenek gezip ýör. Biz owal ýerde emişdik. O Adam ata toprakdan, biz-de toprakdan emişdik. Näporum? Ýatan ýere arpa ekipdirler, bugdaý ekipdirler, garpyz ekipdirler, pomidor ekipdirler, hyýar ekipdirler, gawun ekipdirler, gidiberdi. Miweleriň hemmesi nireden çykýar? Gökden çykanok, ýerden çykýar. Biz näme iýýäs? Ýerden çykýan zady iýýäs. Sygryň etini iýýäs. Sygryň eti nireden gelýär? O-da otdan gelýär. Şu hemmemiz owwal biz ýerden içdik, ohm şulary ýaňkylary getirýärler, sygryň başyna goýýarlar. Her haýsy bir reňk, bir form, bir şekil, bir reňkde ene-atalarymyz iýýär. Eý, şu biziň iýşimiz ýalak. Soňram näme bolýar? Summa min nutfe. Bir damja suw bolýar diýipdir. Ene-ataň wujudynda. Hop ene-ataň wujudyndan enäň göwresine bir damja suw gaçýar. Onsoň näme bolýar? Summa min alaka, onsoň gara gan bolýar. Ondan soňra summa min muzgatin muhallakatin we gaýri muhallaka. Allah şu enäň göwresini biz bejerýär şu zada. Halk etýär şu wagtda million-million çagalar bejerip dur. Ýa Allah, nädip merhele-merhele ýaratýarsyň? Hudaý Tagala bol diýende bolýar ki, meger iman şu dälmi? Kun feýekun. Hudaý bol diýende bolýar diýýäs-dä biz. Hudaý senden gudratyny teşbih etjek bolsaň bolsa ine şi biziň şi 175 sant biziň meň bedenim daşy şunda seň hökmüň ýörüýä ine bolsa gel sen gel bäri sen ýygnan ine sen açyl sen bäri gel bolsa şijire öz eliň goýaň seň aýdanyňa görä bolýa dämi şi älem jahanda Hudaý tagalam şeýle aýdanyna görä bolýa şu oňa hiç pikir-de gerek ýa zat-da gerek ýa. Şunda bileň aýtýan zat, mysal urýan, bila teşbih, Allah jelle jelluhu şu älem-jahana buýurşy eýni sen ele-ýaňa buýurşyň ýalak. Uzatjak uzatýaň, ýygnajak ýygnaýaň, başamany ýygnatjak, gymyldatjak gymyldatýaň. Gulagyňy gymyldatjak gulagyňy gymyldatýaň. Öz tagatyňa görä seň bedeniň seň diýeniňçe deňan-abat etşi ýalak, älem-jahanda şoparyň Hudaý tagalaň diýenini etýär. Ýahlukukum fi butuni ummahatikum, Olar bizi enelerimiziň göwresiniň içinde ýaratýarlar, halkan min ba'di halk merhele-merhele, fi zulumatin selas, üç däne garaňkylykda enäň göwresinde şu wagt müňlerçe çaga bejerip durlar, bizem owal şo zadam içdik, bu dünýä getiripdirler, Allah nädip merhele-merhele ýaratdyň ýa Rabbi Allah? Allah Taala diýýär, Linubeýýine lekum, size düşündirmeden üçin. Näme düşündirjek ýa Allah? Tüp sen öz hylgatyňa. Nirden gelşiňe, näporum bolşuňa, näporum döreýşiňe, näporum ulalşyňa, näporum sakgal agarşyna, näme bolsam ýa Alla. Ýamaşşadan Alla ta men direltjek. We ýekulul insanu kafir ynsan aýtýar diýýär, A iza ma mittu aý her wagtyky men ölsem lesewfe uhraju haýýa ine ýamaşşadan meni görden çykaryljakmy diýip aýtýar diýýär-de. Şeý diýip aýtýar kafir ynsan. Näme diýip aýtýar? We ýekulul insanu kafir ynsan aýtýar, Aizâ mâ mittu aý her wagtky men ölsem, lesewfe uhraju haýýa ýamaşjadan men görden çykaryljakmy diýip aýtýar. Allah Taala näme diýýär? Ewelâ ýezkurul insanu aý ynsanyň ýadyna düşmeýärmi? Ýadyndan çykardymy? Ennâ halaknâhu min nutfe ki biz Allah şony bir damja suwdan ýaratdyk. Ve lem yeku şeý'a Hiç zat däl o diýýär-de. Ýadyňdan çykardyňmy, sen nirden geleniň diýýär-de. Biz owal nirdedik? Şo zat eke bizi bir damja suwdan şu forum ýaradypdyr, oňa öwräp ýaratmaklygyň näme işi bar? O şu taýdan esli maksady zendegi şo. Bäş ýyllyk ömür beripdirler, haçan gitjek belli däl. Şaý şu gije öleýli. Ýatan ölmeli, ýeten enheme ýatanlar bar, ölenak. Ýetende ondan bäri nagadar-ha müňlerçe gitdi. Bizem ýatyp öleýli, ýetip öleýli biz gitjek. Bolsam Allah Tagala musulman doganlarym hem dünýäň hem ahyret hoşlugyny dininde goýupdyr. Din diýenler näme? Allah Tagalaň her aýdanyny Pygamberimiziň sünnetine görä etmeklige din diýilýär. Şu diýanat eger biziň ýaşaýşymyzda bolsa, şoň bereketine hem dünýämiz hem ahyretimiz abat boljak. Şu gün bir dost oglan biri zeň urdy maňa. Aman Allahun diýdi. Pygamberimiz aýdypdyr diýdi. Bäş wagt namaz jamatyňa gaýym bolsaň, dünýäň daryň diregine çykjak diýipdir diýdi. Hem men namazyma gaýym men diýdi. Başga. Namaz jamatyma-da gaýym men diýdi. Hem men daryň direginden çykamak men diýdi. Meň näme muşkilim bar? Men pygamberiň bir aýdany şo däl diýdim men. Başga-da pygamberiň aýdan kepleri bar. Pygamber bir aýdan näme? Mä ale men iktasada diýipdir. Miýanerewi eden adam harjynda orta miýany öz ýagdaýyna görä, aýagyny ýorgana görä uzadan adam muhtaç bolmaz diýipdir pygamber. Hä diýdi soň. Hä oturyşy şu günki gün şu bihud harçda biziň zendigimiz gynaldygy. Hetmen perde on ýalak bolmaly. Haly mun ýalak bolmaly. Halça on ýalak bolmaly. Seňkde mun ýalak bolmaly. Palanyň oýuna ony etmeli. Palanyň gyzyna muny etmeli. Palanyň maşyna ony etmeli. Palany palan, şu palan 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 etmeli biziň zendigimiz gynaldygynda. Ýogsam Hudaý Taala bäş-on namazyň berekedine emma ahyň zendigiňe bereket berjek. Emma wagty gel namaza amal edilmeýä, bäş-on namaz da şu zady bize karger bolmaýar. Men oňa näçe zat aýtdym, men sanap bereýin diýdim. Owal-a seň ganaatyň bolmasa diýdim. Ganaatyň bolmasa, ýagşy işinde bereket tapylmaýar, ganaat ýok. Maşyn alypdyr, öýi bar, razy ýok, maşyn iki maşyn etjek. Iki maşyn ola, horak maşyn etjek. Öýi onuň palanrak etjek, ganaat ýok. Kanaat et dur. Namaz barmy? Namaz bolmasa bereket ýok. Namaz jemaat bolmasa bereket ýok. Ondan soň ýaňky orta miýana bolmaly. Miýanarewi, aýagyň ýorugyna görä uzat. Sen şu wagt göze ýaşaýşyňda bir zat etjek bolýaňda, bir zat etjek bolýaň. Bolýa güýjüň çatanak durýaňda. Öýüňde harjy harajatynda şo jüre bolmaly. Aýal palan diýýä ogul gyz palan dur gardaş. Men dünýä bende bolmana gelemak. Men Allah Tagalaň bendesow. Siziň etýäniňiz näme dünýä bende bolma bolýan. 24 sagat işleýän, 12 aýda işleýän, täze ýene 12 aýda bergili. Näme diýip, şoňky ortamyýanalyk ýok. Şonda turma desini çekmeli. Ortamyýana. Başga näme Amanla hon diýdi. Men de birde diýdim, işleýände hesap etme diýdim. Işleýän diýdim, bir hesap kitap bar ortada. Hä, bir hepde palança işleýän, her hepdede taryp palança işleýän, aýlygymda palan bolýar, ondan-da palan, munda şeýle, munda şeýle, şeýder diýip hesap etseň, şu dog düňderýändir-le beýle şu şerki bu Hudada şu özüňe daýanýaň. Allatagala Şirki bagyşlajak ýa diýipdir diýýär-dä bir. Şirk şo bu Hudaý Tagala. Allah şirk etme. Bagyşlamaýar Hudaý Tagala. Düňderip goýberýär-de. Hesap etseň et, ýa Allah, meň hesabym, ýa Allah hemme zat seň elinde, az bolsun kem bolsun bereket ber ýa Allah. Hesap edip hesabyňa daýanan günüň ýykylan ýeriňde. Onam şo-da musulman doganlarym, diniň tälimatyny şeýeni biziň hem dünýä, hem ahyret abatlamyz bar. Onam şu taýdan dini oturyşykda bilen hemişe irtibat tapmaklyk gerek da inşallah şu öwrenip durmaly ýa şu jübiň puly bir ýerde durmaýar şu ýa azalýar ýa känelýär şonda ysrar etdi ol adam iman da şeýle da ýa gabylanýar ýa zeýiflenýär zähmet çekseň imanyňa gabylanýar şoň bereketine ämalyň gabylanýar şoň bereketine dünýä ahyryň abat bolýar imanyňa zähmet çekmeseň gün bugün zeýiflenýär ämalyň zeýiflenýär Oşoň we şoň sebäbini näme? Perişaniler kän edýär. Onuň üçin daýy dünýä wagt goýşumyz ýalam dine-de hetmin wagt goýmaklyk gerek. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.